Türkmenistan'ın geleceğinin öňündäki bir ullukan döwet. Ha, bulun başka ne hilek motivasyasını dinleri olun, olan hiçbir önemliler halkın yani bilim, bilgi, ösme, gelişme ýagdaýynyň öňüni döwet bolma, öňüne döwet bolma. Bir aýlganç bir bu günäde däl, bir halky getirýän ýeri şo taýy. Yer şarynyň gyrasyna da goýurýarlar. O gelecek ýogum diýmeler, gelecegim ýok, hiç taýy ýok. Şuat Türkmeni yani 30 ýyllyk bundan öňki ýagdaýyna getirmek üçin gaty ullukan iş geçirmelidir. Adam gözlemediler. Demetmelidir. O da bir günde bolýan zat däldir. Bulun ne şuatdy döwletiň başyna nemeler bar? Bolma, döwletiň başyna bolma haklary ýokdur, bu nädir, jenayetdir. Bir milletin geleceğinin öňüniň nemesidir. Bu Allah'ın adına da, Tanrı'nın adına da bulun şu taýda oturma ýagdaýlary ýokdur. Bulary hiç gürrüňsiz atın yatkın ýok edin, bulun şu taýda oturma mümkinçilikleri ýokdur. Bir halkyň betbagçylygy. Bu uruşdan hem agyrdyr. Şu wagt Türkmenistanyň başyndan geçirýän zady 7 ýyl, 10 ýyl bolan uruşdan ha agyr ýagdaý. Jemgyýet çüredi. Pikir bilen adam ýok. Görýän näse? O pikirini aýdyp bilen adamy barmak basıp tanaýmaly adam. O nirdedigini, ten halkyň, öýüdüň, ýurdun nirdedigini